الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا لا يموت أحد منكم إلا وهو يحسن الظن بالله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين محمد kim muhabbat kani irdi Habibi hak rusul sultani irdi Kiter vaktidan dağ boldy haly Huzu aýlarga ýok irdi majaly Eşitdi çun azany ba beşarat Diýdi ýa Aişa kyldyr taharat Taharatdan soň ol şahy ulul azm Jemaatga barurga aýlady jezm. Gadam goýmaý turup gitdi uzydan. Arak seýlan etdi güldek ýüziden. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammadin we ala ali Muhammadin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammadin we ala ali Muhammadin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly Muhlis mutedeyyin musalman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 234-lenji bagşy, 234-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Mahbub Pygamberimiz, Rahmeten lil alemin Pygamberimiz, Şefi'ul muznibin Pygamberimiz, Imamul Kibleteyn Pygamberimiz, Seýýidus Sakaleýn Pygamberimiz, Safiýi Kewser, Şafiýi Mahşer Pygamberimiz, Muhammedur Resulullah bawazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Bu nazanin mahbub pygamberimiziň dünýäýe fanyga alwida aýdyp, öz Perwerdigarynyň didaryna muşerref bolan wakyasy beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyry halatlarynda silsile be silsile. Dünýäniň tekliplerini, zahmetlerini, keselçiliklerini, kynçylyklaryny berdaşt etýärdiler. Bul Perwerdigarymyzyň bir hikmetidi. Öz paýgamberine ahyr halatynda kesel berdi. Merez berdi. Kellagry, gyzgyn, endamyň yzasy bu teklif-u muşakgatlarga öz paýgamberini meşgul-u masruf etdi, ta ki ummatlarga sabr-u howsala hasyl bolar ýanar. Ummatlarga derd-u elem ýetişen pyllasynda mahbub paýgamberiniň keselçilikleri ýadyna düşüp ýüreklerine bir rahat-u aram geler ýanar. Allah subhanehu we taala öz mahbub paýgamberiniň bul dünýadan gitmekligine hem keselçilig-u merezçilige sebep aýlandyrdy. Bolmasa Perwerdigarymyzyň kudraty kamylasy bardy ki öz mahbub paýgamberini her kança rahat bilen, hoşluk bilen, aramlyk bilen bul dünýadan alyp gitse. Paýgamber aleyhissalatu vesselam Takryban 14 gün ila 16 günläp meriz boldular. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň merizlerine 13 gün ötenki takryban 3 gün Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň bu dünýäi fanydan rehlet etmekligine baky galypdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her wagt özlerine gelip, bir närsä jany rahat bolan pyllasynda ummatlarga, sahabalarga, ähli beýtlerge nesihat etýärdiler, subhanallah bima wajibalan. Hazreti Jabir radiyallahu taala anhu aýtýar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň rehlet-u wefatlaryna üç gün galypdy diýýär. Men şu pillesinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahwal-girligi üçin pygamberlerimiziň ýanyna hazyr boldum diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýardylar diýýär, Ala la yamuta ahadukum minkum illa wa huwa yuhsinu zanna billah. Habardar boluň, eý, ummatlarym! Sizleriň hiç biriňiz wepat edamaň, dünýadan gidamaň, meger, şul halatda dünýadan gidiň ki, gumanyňyz, umydyňyz, akydaňyz Allaha päk bolsun diýdirýär. Subhanallah imanlarym. Allahdan ýagşy umyt ediň. Allahdan ýagşy arzuw edip, Ýagşy umyt bile dünýadan gidiň hiç pillasynda ýaramaz umyt etmäň diýdi diýip subhanallah Allahdan ýagşy umyt etseňiz saňa ýagşylyk nesip eder. Eger niýetiň ýaramaz bolsa, umytyň ýaramaz bolsa saňa ýagşylyk nesip bolmaz. Şol jähetden paýgamberlerimiz aýtýardylar ki, Eý meniň ummatlarym, hiç biriňiz dünýadan gidamaň, ta wagt ki sizleriň umytyňyz Allah Tagalaga ýagşy bolmasa diýip söýýärdi subhanallah. Bul hadys şerifden malum bolýar ki, her kança günahkar bolsak ham we her kança syýakar bolsak ham öz Perwerdigarymyza ýagşy umyt etmeli ekeni. Çünki Perwerdigarymyz öz Kelamy Mukaddesinde aýtýar, Kul ýa ibadiýellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aýtgynyň eý meniň mahbub pygamberim, meniň bendelerime aýtgynyň men olarga hitap etýedi ki ýa ibadiýellezine asrafu. Eý meniň israf eden Günä eden bendelerim, La taknatu min rahmatillah, sizlerden günä serzet bolan bolsa, saw-hatalar serzet bolan bolsa, bazy hem öz Perwerdigaryňyzyň rahmetinden naumyt bolmaň diýip Allah Tagala hitap edip aýtýar. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, öz Perwerdigaryňyzdan naumyt bolup dünýadan gitmäň diýdiler. Ahyr halatyňyzda Jan berjek halatyňyzda hem öz Perwerdigaryňyza ýagşy niýet ediň, ýagşy umyt ediň, ýagşy arzuw ediň ki, ahyratyňyz ýagşy bolar ýanak diýdi. Subhanallah Allahu Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin jaýyna janyşin bolup namaz berýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şenbe gün ýa ýekşenbe gün öz endamlarynda azrak ýeňillik ihsas etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, endamym azajyk ýeňlide, meni namazy jemaata alyp baryň diýdi. Subhanallah diýip Garan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sähel endamyna merezlikden ýeňillik gelen tyllasynda fawran olaryň özi haýyş etdiler ki, meni mesjide alyp baryň. Meni namazy jemaata alyp baryň. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň goltugyna girip, pygamberlerimizi Safa alyp bardylar. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anh namaz berip otyrdylar. Bularyň gözi pygamberlerimize düşdi. Gününe geldi ki, pygamberlerimiz ýagşy bolupdyr. Pygamberlerimiz ýagşy bolup safa gelip dursa men namaz berip otursam nä rakam bolar? Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu namaz berip oturan ýerinde yza süýşdüler. Yza süýşüp pygamberlerimize Mirasdan jaý berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem işare etdiler ki, Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh'a işare etdiler. Sen yza süýşmegin jaýyňda durgunyň diýip işare etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh pes jaýlaryna bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh gapdalyna eltip oturdyp goýdular. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh Pygamberimiz barandan soň Pygamberimize iktyda etdi. Pygamberlerimiz eňilse, Hazreti Abu Bekr Siddik belent owazdan tekbir aýtýardylar, sahabalar hem eňilýärdi. Hazreti Abu Bekr Siddik Pygamberimize iktyda etdi. Pygamber sahaba-i kiramlar Abu Bekr Siddige iktyda edip namaz okydylar. Subhanallah diýip owazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ertir namazy şol halatda okyndan soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz öýlerine teşrif alyp bardylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu baryp pygamberlerimiziň ahwallaryny soradylar. Sahaba-i kiramlar pygamberlerimiz namaza geldi diýip köp hoş boldular. Duşenbe gün ertirse Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň bir öýe Medine-i Münewwereden daşarda Sunah diýen mantykada te wagty ki pygamberlerimiziň endamlary ýeňlini görüp gaty hoş boldular. Hile wagtdan bäri pygamberlerimiziň ýanyndan giden ýokdy Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh gije gündiz habar alyp durýardylar. Soň aýtdylar ki, ýa Resulallah, Siziň endamyňyza bir näçe ýeňillik geldi. Derdiňiz bir näçe ýagşy boldy. Maňa ijaza berseňiz, men Sunah diýen mantykadaky öýüme baryp, şo ýerde bir famillarymdan habargirlik edip gelsem diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anhu'a ijaza berdiler. Bularyň özi öz atlaryny minip öýlerine tarap gitdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bular gidenden soň öz gulamlaryny ýanyna çagyrdylar. Gulamlaryny ýanyna çagyrandan soň gulamlarynyň hemmesine kenizleri we gulamlary ki bardy, bularga aýtdy ki, sizler men tarapdan azat diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Gulamlaryny we kenizlerini azat etdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda şol wagtda 7 dinar ýa 9 dinar nahda puly bar ekeni. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem owal aýdypdylar Hazreti Aýşa radıyallahu taala anha enemize şul tylla, şul dinary, şul nahda pulum iki meniň bar, şunu sadaka berginiň diýip. Hezreti Aýşe razyýallahu anha enemiz Pygamberlerimiziň gam-u derdi bilen pikirine gelmän eken we bunu sadaka berip bilmän ekeni. Soň Pygamberlerimiz aýtdylar ki, şol ýedi dinary näme etdiň diýdi. Enemiz Hezreti Bibi Aýşe Siddiqa aýtdy ki, ýa Resulallah, meniň-ä pikirimden çykypdyr, sadaka berip bilmedim, şola dur diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, şony meniň ýanyma alyp gelginiň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýanyna alyp geldiler. Pygamberimiz Hazreti Alyga aýtdy ki, Eý Aly, şuny meniň gözümiň alynda garyplara taksym edip berginiň diýdi. Muhammet dünýadan gitse we munuň yzynda tylla we teňňe baky galsa, muny Muhammet berbat etmez diýdi. Subhanallah. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu fawran bu 7 dinary taksym edip berdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň salalary bardy. Şonda parçalalary bardy. Jihadyň esbaplary bardy. Bulary hem getirip maslahat gören sahabalaryna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem taksym edip berdiler. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir ziresi azwaj-y mutahharatlaryna galla alyp bermeklik üçin bir ýahudiniň elinde girewe durdy. Pygamberimiz Hazreti Ali radıyallahu anh aýtdylar ki, 30 sa 30 sa arpaga Men şul güzeranymy famillerime alyp bermeklik üçin ziramy ýehudiniň elinde girewe goýupdym. Şony sen çykaryp bilseň, şony üzüp çykaryp ziraňy sen algynyň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünýadan gitdiler derhal ki pygamberlerimiziň zirasy familleriniň nafakasy üçin ýehudiniň elinde girew durdy. Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu ta'ala anha enemiz aýtýar ki, duşenbe gije Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ertesi dünyadan rehlet etjek gijesi meniň çyramyň ýagy tükendi diýýär. Meniň ýanymda şul mukdar pul ýokdy ki, men şuňa bir ýag alyp taşlap, şuny ýakyp goýsam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda. Men mejbur galdym ki, baryp, hemsaýalarymyzdan şu çyranyň ýagyny karz alyp gelip ýakdym diýýär. Subhanallah mimma wajibala. Şu rakam Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýadan bizardylar. Dünýadan özlerini uzak saklaýardylar. Ummata sabak berýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu rakam halatda dünýadan gitdiler. Şol jihetden tajul fukara, reisul fukara, emirul fukara, serdarul fukara Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tebawaz belend aýdyň. Subhanallah. Allahumma ahyini miskina we amitni miskina wahşurni fi zumratil masakin. Dua etdi ki Hudaýa, maňa dünýäde fakirlik zindelik bergin, garyplyk zindelik bergin. We meni dünýäden äkiden bilen garyp edip alyp gitginiň. Kyýamat gün meni garyplar bilen meýdany mahşerde jemleginiň diýip subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden bizlerge sabak aziz kowumlar, aziz moýsefitler, aziz jowanlar muhlisler. Dünýäi fany üçin, maly dünýä üçin ahyreti berbat bermäli. Namaz, roza-u, taat-u ybadaty berbat bermäli. Hudaň bendeligini berbat bermäli ki dünýä fany, dünýäniň mal-u döwleti sermaýasy fany. Rabbymyzyň jenneti, ahyretiň nimetdir baky we abady. Şony bizler meddi nazar alaly inşaallahul aziz. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem azwajy mutahharatlary ýanyna diledi. Azwajy mutahharat aýallaryny, biz usullaryň enemiz, ummatyň enelerini ýanlaryna diledi. Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, Hazreti Sawda binti Zam'a, Hazreti Meýmuna, Hazreti Zeýnep radiyallahu ta'ala anhunna ecmaîn bulary azwajy mutahharatlar ýanyna diläp Pygamberimiz bulara nesihat etdi. We aýtdy ki, Allah Taala öz Kelamy Mukaddesinde sizlerge sarahatan hitap edip aýtdy, şol aýatlary ýadyňyzda saklaň. Ve karna fi buyutikunna ve la teberrejne teberrucel cahiliyetil ula. Eý meniň aýallarym, Allanyň nazyl eden hitabyny, aýatlaryny ýadyňyzda saklaň we karna fi buyutikunna. Öýleriňizde karar alyň. Bijaý, bizarurat meýdanlara çykmaňlar, syýahaty çekene. Ve la teberrejne teberrucel cahiliyetil ula. Zamanaýy ula. Jahiliýet wagtynyň resm-u rowaçlaryny öz wujudyňyzda peýda etmäň diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Azwajy mutahharatlaryga herz etmeklige, öz öýlerinde taat we ybadatda meşgul-u masruf bolmaklyga we günahlardan ijtinap etmeklige, amaly haýyrlary enjam bermeklige Pygamber sallallahu aleýhi we sellem nesihat etdiler. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Meniň lahty jigerim, nury nazarym, meniň gyzym Fatymatuz Zahrany meniň ýanyma aýdyp geliň diýdi. We meniň agtygym Imam Hasan we Imam Huseýni meniň ýanyma aýdyp geliň, şularyň bir didarlaryny göreýin diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bular aýdyp geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Fatimatu Zahra radiyallahu taala anha gelen tyllasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kelleleri gaty agyryp, endamlaryna gyzgyn gelip, ýanynda bir tabakda bir zarfda azrak ýak suw getirip goýançy, şony mübarek ellerine alyp ýüzlerine süýkýärdiler. Bir ýaglygy bardy, ol mübarek ýaglyklary bilen ýüzlerini süýrýärdiler. Her wagt iki gyzgyn gelen tyllasynda öz synalarına ýüzlerine şol ýak suwy süýkýärdiler. Wa ýüzlerini süýrýärdiler. Şul halatda Hazreti Aý, Hazreti Fatymatuz Zahra enemiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we selleme salam berdiler. Pygamberimiziň mübarek maňlaýlaryndan bosa etdiler. Ellerinden öpüp atasynyň ahwallaryny sorady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelen tyllasynda bihuş halatdady. Bul halaty görüp, Wa abatah diýip Hazreti Aý, Fatyma enemiz agladylar, Eý meniň atajanym! Wa kurbata abatah! Eý meniň atajanymyň derdu, alamy! diýip pygamberlerimiziň dertlerini ýatlap agladylar. Pygamber bularyň seslerini eşidip gözlerini açdylar, görse, Hazreti Fatymatuz Zahra gyzlary gelipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aýtdylar, Eý, meniň gyzjagazym, bu günden soň seniň ataňa derdu-alem bolmaz diýdi. Bu günden soň seniň ataňa derdu-alem bolmaz diýdi. Şo diýenden soň Hazreti Fatymatul Zahra bildiler ki, şu günden Pygamberimiz şu günden aňry dünýäde zindelik etjek däl. Gaty gamgyn bolup aglamana başladylar. Hazreti Jibrail Emin soramana geldi Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Jibrail Emin gelip Pygamberden ahvallaryny soradylar. We aýtdylar ki, Ya Resulallah, gyzyňyz Fatymatul Zahraga tesella beriň. Munuň gözüniň ýaşyna asmandaky perişdeler çydap bilmän aglaýarlar. Allah Tagalanyň arşyny göterip oturan hamalatul arşlar aglap otyr diýdi. Allahu Ekber. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gyzlarynyň maňlaýlaryndan sypalady we olaryň mübarek synalaryna ellerini goýup, aýtdy ki, Eý Allah! Meniň gyzymyň mübarek synasyna Özüň sabyr nesip etginiň. Munuň ýüregine sabyr nesip etginiň Perwerdigara diýip Allah Tagaladan diledi. Wagty ki, Allah Tagala Hezreti Fatyma enemiziň kalbyna sabyr taşlandan soň, bularyň azyrak ýüreklerine tesella hasyl bolup, bularyň narahatlyklary kemeldi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularga şo ýerde gulaklaryny ýakynragyna getirip, aýtdylar, Mutawajjy boluň. Aýtdylar ki, Men şu günden soň dünýadan gitmeli. Meniň dünýadan gitjek wagtym ýakyn geldi. Hazreti Fatymatuz Zahra razyýallahu taala anhanyň endamlaryna lerze gelip, gözlerinden katra-katra ýaşyň akmana başlady. Soň ýaňy gulaklaryny ýakynyna alyp baryp, ýaňy pygamberlerimiz aýtdylar ki, Eý meniň gyzym Fatyma! Sen sabyr etginiň, howsala etginiň, meniň famillarymdan, hanewadalarymdan maňa awwalin gowuşjak perzendim sen bolmaly diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Fatyma Zahra radiyallahu anha muny eşidenden soň azajyk gözlerinde ýaşdy lekin agyzlarynda tebessüm bardy ki, azajyk hoş boldular ki, atam dünýadan gitse hem hemmeden owwal atamyň ýanyna barjak men ekenim diýip, agyzlaryna azajyk tebessüm geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gidenden soň, takryban alty aýdan soň Hazreti Fatymatuz Zahra enemizem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň didarlaryna wasyl boldular. Bul dünýaýy fanyny terk edip, we ahyreti bakyga olarynyň özi hem rehlet etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Imam Hasan we Imam Huseýn radiyallahu taala anhuma we iki agtyklary hem gelipdi. We birisi boýunlaryndan dolap alanty. Birisi pygamberleriniň sinelerine bagryny, maňlaýlaryny berip, bu ikisem aglaşýardy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem her elleri bilen birini, birini gujaklap, bularga tesella berýärdi. We aýtýardy ki, Eý meniň hanawadalarym, eý meniň azwaji mutahharatlarym we eý meniň inagalarym, Meniň agtykjagazlarym Ymam Hasan bilen Ymam Huseýniň halyna rähm ediňler we muňa ýagşylyk ediňler, mähribanlyk ediňler, garaşyňlar, gözleşiňler, edeb-u-ehtiram ediňler diýip ol barada sahabaýy kiramlarga we Pygamber sallallahu aleýhi wesellem inagalaryna towsiýe berdiler. Ondan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň özi şol hallatda ki Hazreti Jibril Emin aleyhissalatu vesselam günde bir mertebe meriz bolan pillälerinde Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi soramana gelýärdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ýanynda Jibril Emin otyrdy. Allah subhanahu we taala duşenbe gün Rabiul Awwal aýynyň 12-nji güni On birlenji hijrida Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam Melekil Mawt'a aýtdy ki seniň özüň 100 müň perişde bilen tamamy jennetiň lybaslarda melbus bolup ýagşy ahlak bilen Ýagşy adab-u ehtiram bilen meniň mahbub pygamberimiň ýanyna bargynyň we oňa men tarapdan salam aýtgynyň we men tarapdan çagyrgynyň, eger meniň dawatymy kabul etse, onda onuň mübarek janyny algynyň, bolmasa pes gaýtgynyň diýip çörýär, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam 100 müň nefer perişdeler bilen Izzet we ehtiram bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň işigine geldiler. Şul halatda geldiler ki, bu rakam halatda hiç bir pygamberiň işigine gelip gören ýokdy. Hiç bir ynsanyň işigine gelip gören ýokdy. Şu rakam ahlak bilen, adap bilen, ihlas bilen, muhabbet bilen, rahym we şefkat bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň işiginiň agzynda gelip durdular. Bazy rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam bir arabi, bir gyşlaky suratynda geldi. Gelip gygyrdy. Aýa maňa ijazamy? Men Allah'ın Habibi, Allah'ın Resulü Muhammedur Resulullah'ın ýanyna baryp bir duşsam, mulakat etsem diýdi. Içerden azwaj-y mutahharatlaryň birisi aýtdy ki, Onuň sesi bir gyşlagy adamyň sesine meňzeýärdi. Aýtdy ki, Resulullah gaty teklifde, meriz halatda ýatyr. Saňa şu pyllan ijaza ýok ki seniň özüň içeri barsaň diýdi. Soň ikilenji mertebe bir sellem durandan soň ýene beren dawadan gygyrdy ki, aýa maňa ijaza ber. Men Resulullah'yň mübarek otagyna baryp bir duşsam, mulakat etsem, ahwalyny sorasam. Ýene azwajy mutahharatlardan içeriden muňa jogap berildi ki, saňa ijaza ýok, içeri barmana, çünki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem köp gaty halatda teklipde ýatyrlar diýdi. Üçlenji mertebede Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam Belent owazda ijaza dilediler ki, bularyň bir owazyndan içerdäkileriň hemmesiniň endamyna lerze geldi, Allahu Ekber diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulagyna bir owaz ýetişdi. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, daşarda kim gygyrýar? Azwaji mutahharatlar aýtdy, ýa Resulallah, bir arabi bir gyşlagy gelipdir, üç mertebe içeri girmeklige ijaza diledi, amma oňa ijaza bermedik diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, ol izzet we ehtiram üçin sizlerden ijaza diläp otyr, amma başga ýere baran sillesinde ijaza dilemän barýan adam ol diýdi Allahu akbar diýdi Allahu akbar. Bagaýry ijaza barýan adam ol. Oňa sizler hamaka ijaza berseňizem geler, bermeseňizem geler diýdi Allahu akbar diýdi Allahu akbar. Azwaj-y mutahharatlar heýran boldular, bul kimkä? Hazreti Jibrail Emin daşary çykdy. Görse Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam işikde dur. Aýtdy ki, ey Azrail, näme üçin geldiň diýdi. Jibrail Eminiň jogabynda Azrail aleyhissalam aýtdy ki, men Allah subhanahu we taala mana şu gören perişdelerinden iberdi. Baryp aýtdy ki, meniň mahbub pygamberime dawat berginiň. Allah seniň didaryňa muştak bolup otyr. Allah indi seni dünýäýi panydan bilýär. Öz ýanyna alyp gelmeklik halýar. Eger ijaza berse meniň pygamberimi alyp gelginiň bolmasa pes gaýtgynyň diýip meni iberdi diýdi. Subhanallah Allahu Ekber. Hazreti Jibrail Emin aýtdy ki, Eý Ezrail huş etginiň ýene. Allanyň mahbub pygamberi, meniň söwer dostum Muhammedur Resulullanyň ýanyna baran pilleň biedeplik edama, gaty gepli ama, ýüregine degama meniň, ýör men özüm bile alyp baraýyn diýdi. Subhanallah Allahu Ekber. Jibrail Emin Hazreti Ezrail bile alyp bardylar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Ezrail salatu we selam salam berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahwallaryny sorady. Aýtdy ki, ýa Habiballah, ýa Resulallah, ýa Nebiýer Rahma, eý Allanyň dosty, Eý Allanyň berhak Resuly! Eý tamamy alemge rahmet bolup gelen Pygamber! Allah saňa salam aýtýar. Allah meni iberdi. Allahy Mutaal seni öz ýanyna çagyrýar. Eger dawatyny kabul etseň alyp gitjek bolmasa maňa ijaza ber diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Ma'an nebiyyina والصديقين والشهداء والصالحين اللهم بالرفيق الأعلى اللهم اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى اللهم بالرفيق الأعلى Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı Hezreti Ezrail aleyhissalatu vesselama berdiler we aýtdylar ki, Men Allah subhanahu we taalanyň ýanyny ihtiýar etdim, dawatyny kabul etdim diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Indi men agla rafiqim bilen, indi men arşdaky rafiqim bilen öz mahbub Rabbimiň didaryna müşerref bolmakly halýaryn. Dünýäi panyny, indi men Rabbym maňa dawat beren bolsa dünýäi panyny terk etmekligi halaýaryn, men onuň dawatyna lebbeýk diýerin diýdi Subhanallah diýip Amma Hazreti Jibrail Emin aleyhissalatu vesselam'a mutawajjih bolup aýtdylar. Hazreti Ezrail aleyhissalatu vesselam hali işine şuru eden ýokdy. Jibrail Eminge mutawajjih bolup aýtdylar ki, eý Jibrail Emin, meniň ýüregime tesella bolar ýaly Sen öz Perwerdigaryň tarapdan maňa näme habar alyp geldiň diýdi. Jibrail Emin aýtdy ki, Allah subhanahu wa taala sizi çagyrýar öz ýanyna dawat berýär diýdi. We öz didaryny Allah subhanahu wa taala size muntazir edip otyr diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, ondan başga näme hoş habarlyk bar diýdi. Hazreti Jibrail Emin aýtdylar ki, ýedi gat asmanyň derwezeleri açyldy diýdi. We jennetiň derwezeleri açyldy. Jennetiň rizwanlary ellerinde hoşbuýlar tutup, güller tutup sizi istikbal edip otyr diýdi. Subhanallah. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Başga meniň ýüregime tesella bolar ýanak näme seniň özüň peýam alyp geldiň Perwerdigarym tarapdan. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, tamamy asmandaky perişdeler, kerrubiyun we tamamy hamalatul arşlar siziň istikbalyňyzda durlar we tamamy jähennemiň derwezeleriniň hemmesi bentlendi. Otlaryň germaýyşlary hamuş bolup galdy we tamamy perişdeler siziň istikbalyňyzda muntazir bolup dur diýdi. Allahu Ekber diýip owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, men öz günahkar asy we jafi ummatlarym barasynda näme hoş habarlyk alyp geldiň diýip senden soraýaryn diýdi. Şu ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Öz ymmatlary barasynda Hezreti Jibrail Eminden birnäçe hoş habarlyklary eşidenden soň, ýüreklerine tesella bolup, Hezreti Ezrail salatu wessalamga ijaza berdiler. Mutaassifana wagtymyz purra boldy. Aýanda mejlisde huzurlaryňyzda inşaallahul aziz Mahbub Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň galan wakyalaryny batafsil beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahyry halatlaryny gören teklif we zahmetlerini eşidip, her gança täsir almaklyga, netije almaklyga, ahyrete tarap mutawajjih bolmaklyga we dünýäi fanyny. Bakadry zerret istemal edip, hubby dünýä, hirs-i dünýadan özlerimizge nejat bermeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya erhamer.